Şu wagtky bolup duran gürrüň musulman doganlarym hemmäňizde habaryňyz bardyr. Bir wirusy ýaýrapdyr hemme dünýäň hemme ýerine diýsek-de boljak. Onuň menşei dörän ýeri şo Çin diýen bir ýurt hemmäňiz-de bilýäňiz, şondan döräp edip-de ýaýrapdyr. Şeriatda, Islamda-da şu ýanak mesail barada aýdylmadyk zat ýok, öz hökmi bar. Şer'en biz näporum taamul etmeli, reftar etmeli şu bilen. Musulman adam şer'i höküm nämedigini bilmeli her iş bolanda. Şo insan her halatda Allah Teala ubudiýet etmeli we Allah Tealanyň şeriatyna görä amal etmeli we hereket etmeli, taamuly, reftary, berhurdy şoňa görä bolmaly. Indi bilmeli bir asyl bar, bir kaide şer'iye ynanmaly, etigat etmeli zat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: La adwa we la tiyarata we la hamata we la safar. Ýa indi bir rowaýatda aýdypdyr, o-da sahyda gelipdir, La adwa we la tiýara we ýu'jibunil fe'lul hasan. Indi adwa diýeniň manasy arap dilde türkmençe mana bersek, indi ýokuşma diýdigi. Ýagny merizden saga dert ýokuşyp-da geçmeklik diýdigi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem la adwa diýipdir. Ýokuşmak ýok diýipdir. La adwa we la tiýarata. Tiýara diýdigi tataýýur diýdigi. Tataýýur diýdigi arap dilinde türkmençe mana berjek bolsak şum tutmak diýdigi. Düşmeýä diýmek şum tutmak bu da ýok diýipdir. Ýagny bir zadyň öz zatynda öz zatynda täsiri bolup şo zatdan saňa bir zerer ýetmeklik o ýok diýipdir. Adamlar käwagt birnäçe kepi, sözi ýa birnäçe weren zadyny şum görýär, şondan zyýan ýeter bilýär. Ýa ba'zy eýýamyny, günlerini, aýlaryny şum görýär, şondan zyýan ýeter diýýär, hemçin zady ýok. Wela hamete arapda bir Baýguş diýeli, baýtdük diýeli, hulasa şoňa meňzeş atlar dakylýar, arap häme diýýär. Şo-da gelip biriniň öýüne gelip däm gonsa, seslese, ine şuny şum görermişler, her kim öýüne gelse şoň ajaly, ölümi ýakyn hasap edermiş, munam ret edipdir. Safar aýda şum görerlermişdik, şo safar aýda toý-soý etmezlermiş, nika da gyýmazlarmyşdyk. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem mundan ret edipdir. Iýemseskallahu bidurrin fela kaşife lehu illa hu we iýridke bi haýrin fela radde li fadlihi yusib bihi men ýeşâ min ibadihi. Asyl şi. Ýagny bir zerer ýetse, şo zerer üstüňden Allahdan gaýry serpjek ýok. Allah Taala bir nef idi ýetirse, şo nefiň öňüne geçip biljek-de ýok. Allah Taala bendeleriniň haýsy birine söýse, nefig-de, zerer-de Allah ýetirer, Allah üstüňden aýyrar. Şu asyl kaide bolup durmaly. Indi la adwa ýokuşmak ýok diýilýär. Derhal iki ýokuşmakda ba görüp duruk. Ýokuşmak ýok diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ýokuşmakda bar. Pes onda biziň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemniň mundan başga hadislerde bar. Firre minel mejzumi firareke minel esed. Jozam diýen dertliden, şoňa meňzeş ýokuşly dertlerden gaç, şirden gaçyşyň ýaly diýipdir. La yuradu musihhun ala mumrid. Meriz diýeli adamynyň üstüne sag diýeli adamy ertmäň diýipdir. Pes muny aýdypdyr, ony aýdypdyr Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Näme eýdigi bolýar muň manasy? Sahih manasy şu ki, ýokuşmak diýen bu külli ýok diýdi däl, ýokuşypdy. Hä, muň manasy näme? Ýäni dert bolsun, her näme bolsun, bu adyn wirus diýeli, ýene bir zat diýeli, umuman dert şular. Ýoň diýe türkmen, şu ýokuşýan derde ýoň diýe. Araplar weba diýe, taun diýe. Taun diýen bir has derde at bolup galypdyr, endamyň ýuka ýerlerinden bir ýaralar çykarmyşdyk. Ufunetler boramyşdyk, taun at dakyldy. Taun diýen arabyň dilinde weba, umumy dert. Ýokuşýan dertlere taun diýilýär. Ozaň oň awamyllary muhtelif bolýar, käsiniň sebebi bilinýär, käsiniň sebebi bilinmeýär. Emma ýokuşmak barmy? Bar, ýok däl. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ony aýdypdyr, muny aýdypdyr. Muň manasy näme? Ýagny ýokuşyk diýeni sebep, dert sebep, ýokuşmaklyga sebep bolup bilýär. Lakin özi mustagyl. Gat'y hatmi bolgan täsir gözar zat däl diýip etigat etmeli biz. Şo dert ýokuşýamy ýokuşýa. Lakin mustagyllan şo boldy bir ýerik geldi küllen hemmesini gyryp aýramalymy ýa öjre zat ýok. Sebep hem çäke sen şu wagt o gidip özüňi däm bir pertkan kenaryna goýsaň kertkan kenaryna dursaň hop özüňi oklasaň sebep bolýar ki ölmekligiňe. Şaýdam ölmedi. Pes sebepligine sebep. Emma gat'y muessirmi seniň helakatyňa ýok gat'y muessir däl. Allah Taalanyň eradasy, Allah Taalanyň kaza kadary bolmaly. O näme üçin? Weriýeň şo musy dertde bir öýüň içine girýär, şo öýüň içine ölen-de bolýar, ölmän-de bolýar, aslan ölmän-de bolýar. Eger bena boljak bolsa şeýle bolýan bolsa, bir ýurda musy dert gelse, hawa bilen teneffus bilen, buzak bilen, her näme bilen, agzyň suwy bilen ýaýrap gitmeli, bir başyndan gyryp aýyrmaly. Ýa öjre bolmaýar ki. Pes näme bolýar? La adwa we la tirata we la hamata we la safar diýär. Ýene bir ýerde firra minel mezlum firaraka minel esed. Ýene bir ýerde Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem soraýarlar, La adwa diýip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdanda, Imam Muslim rowaýat etýär, bir aýtdy ýa Ýa Resulullah diýdi, diýe diýeni diýdi, bir, bir sürü diýe bar. Kezziba keýik ýaly akja ajap diýeler. Onuň içine bir däne gotur diýe gelýär, fetejrabu hemmesi goturlaýar diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hemen a'dal awwal, awwalky gotur kim gotur etdi diýipdir. Awwalky kim gotur etdi? Oň derdi asmandan nazyl boldy. Awwalky sebäbini Allah Taaladan gelipdir dik. Derdiň awwaly. Ýa Çinde şu wagt döret diýen nirden döredi? Awwalkysy nirden geldi? Awwalkysyň sebebi ma'lum däl Allah Taala nazyl etdir. Emma soňkularyň sebebi ýokuşmak sebep bilen. Biz osam sebepden daş durmaly, şeriatyň teklifi şu. Hazreti Umar radıyallahu anhu Şam'a geldi. Şam'a gelende ewinden sahabalar çykdylar. Ebu Ubeyde we ýandaky sahabalar şeýdäki Umara Şamdaky goşunyň Umaralar çykdy. Ondan soňra şüjre şüjre weba ba diýdi, näme maslahat diýdi. Hazreti Umar sorady. Sahabalardan, muhajirlerden sorady, biri gir, biri girme. Ensardan sorady, biri gir, biri girme. Ona Kureýşiň ýaşululardan sorady, olar barma diýdi. Gitme üstüne diýdiler olar. Şolan diýen edip yzyna öwrülmeli boldy Abdurrahman ibn Awf diýen sahaba radiyallahu anhu diýesi bir itip bir gidem şoň yzyna gidip ýan gelipdir. Onda meniň ýanymda bir ylmy bar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden. Näme diýdi diýe? Iza sami'tum bihi bi ardin fela taqdamu aleyh. Ve iza kuntum bi ardin fewaqa'at fewaqa'a fiha fela tahrucu anha firaran. Eger bir ýerde bar bolup siz şo ýurda şo dert ba diýip eşitseňiz barmaň şo ýurda diýipdir. Bir ýurtda bolup-da siz şo ýurtda şu dert gelse, ondan gaçyp çykmaň diýipdir. Şo ýurduňyzda duruň gymyldamaň diýip aýdypdyr. Şu ýurt şu dertde ýaýramaklyga sebäp bolan şu Resulullahyň şu buýrugynyň tersine amal edilmek sebäpli. Hemme kişi näme tebeäsi bolsa Çinden gaçyrdy. Şolaň özleri derdi gaýtyn başga ýerlere ýaýramaklyga sebäp boldy. Şeýde galmaly gymyldamaly däl bir ýerde bolsa diýe. We bir ýerde ba diýilse çykma diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bir ýerde bar diýse barma, üstüne barma diýipdir. Pes munda näme netije boldy musulman doganlarym? Biz ihtiýaty lazymy tutmaly. Şo bar diýen ýerlere barmaly däl. Şo derdi tutan diýen adamlarga üstüne barmaly däl. Şondan hefazet etmeklik üçin diýilýän işler etmeli. Meselem, salamlaşmaly däl, ýakyndan irtibat tapmaly däl. Şo derdi bar adam musajjel bolan bir sürü araimleri bar. Bizredäki hemme adamdan gaçybermelem däl. Şu alaimleri bar adam nyň ýanyna barmaly däl. Meselem, rubusi etýärler, rubusi ki aslan mutlaka erkek adam erkek adam bilen rubusi etmeklik, ýagny bir-birini ogşamaklyk etmeklik ki küllen kerahaty bar. O dogry däl o. Muanaka, gujaklaşmak, bolýa, daşdan gelen bolsa maňlaýyndan ogşamak bolýa, rubusi küllen şer'en hiç wagt dogry däl. Indi şu wagt rubusi etmeli diýipdirler, meselem elleşmeli, şu jüre. Ertibaty bar adamlar bilen diýipdir, meşkuk adamlar ýa şu derdi bar adam bolup şularyny aýdypdyrlar edamaly. Weli bilmeli ki tewekkülüň Allaha bolmaly. Muessir Allah. Allah Taalanyň izni iradasy bolmasa bolmaýar. Lakin oň manasy näme? Gaçgyn mezzumdan şirden gaçyşyň ýaly diýdi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Pes helakatyň esbabyna barma. Daş dur. Misli adam bir meriz bolany derman iýmeýärmi? Derman şefa etmeýär, Allah şefa etýär. Lakin sebep etmeli sebep diýipdir. A munda da şura sebebi Hudaý Taala aýdypdyr. Şu mereziň sebebi sebebinden daşdyr. Misli dem adam bir helaketiniň Ölümniň, meritçiligiň beýleki sebeplerinden daş durmaýarmy? Bu-da şo jüre. Sebepden daşdyr. Elinden gelen eden iş etmeli, emma tewekkülüň Allaha bolmaly. Şo dert geldi, küllen hemme ýerini alýar diýen etigadyň bolmaly däl. Bu indi şu biziň etigadymyz şu Kuranda aýdany, hadysda aýdan Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemniň we äýmelerimiziň aýdan gürrüňi şu. La adwa diýeni, adwa ýok diýdi. Ýagny hutba-hut özi eser goýup-da, haha-naha şo degdi gitmeliden, ýok, öjre gürrüň ýok. Ýa hökmän şony ýanyna sataşsaň, ýakyna barsaň, hökmän sen şo dert tutmalymy, ýok, öjre däl. Allah Taalaň izni, eradasy bilen bolmaly. Lakin biziň wezipemiz ijtinap etmeli, daş durmaly, ehtiýaty tutmaly diýdigi. We la tiýarata diýdigi, şum tutma-da ýok diýdigi. Şum tutmak-da ýok. Bir zady meselem şum görmeklik bir günden, aýdan ýa biri bir gürrüňi aýtýar, şu gürrüňi men ýüregime ýokmady, ýüregim jiglady şu gürrüňi aýdanda diýýär türkmen. Ýa bady eýýamyny bir wagt ölümi bir zady bolupdyr ýa meselem bir bir wagt şo şo güni bir teleke işi bolupdyr özüne ýa gaýryga güni, aýy ýa bir ýeri ýa bir şahsy ýa bir aýdylan gürrüňi şum tutýar. Ha, o teleke diýipdir. Udum etmek gawy. Ýagşy pal edinmek gawy. Bir gaw söz eşitseň, ýa bir adam gaw adam sataşsa inşallah işim oňar, gaw bolar. Bu gün ýagşy gün, bijire pal edinmek gaw. Emma şum tutunmak biderek. Şon zerer Allahdan gelýär, gaýrydan gelmeýär ki. Gün nämiş etsin, adam nämiş etsin. Ýa bir söz näme iş etýär hiç. Bir aklan da merdut zat bular, şer'en hem merdut zat. Tira-da ýok. Ýa safar-da ýok, safar aýda nika gyýmaly däl o, toý edilmeli-dä, ol-a biderek gürrüň. Şular şum edip etmekde biderek gürrüň. Ýa kä zatlarda nadanlykdan şonda meselem toý etmek memnu diýilýär, palan aýda diýilýär, Muharremde, safarda, pylanda diýilýär. Ýok, ola-da hiç şer'en hiç bir mustenede şer'isi ýok bu zatlaryň. Bu bir asyl musulman adam etigady bolup ynanmaly bolan zady biz hemmämiz şoňa ynanmaly. Şu wagtda şu forum işi düşüpdir, ittifagy bolupdyr, döwlet de gaty çekinýär mundan. Milleti bir ýere saklap da garantiýa etmekliginden de o da boljak däl. Ehtiýaty lazym tut diýilýär, şu ehtiýaty lazym tut diýmekligi meşru şo, şer'i şo, edamaly şony. Ony bihyýalaý Allahdan öz Allah Taalaň özünden dogry Allah Taalaň özünden diýmeli tewekkül Allaha etmeli. Lakin ehtiýaty lazym etmeli. Meriz bolaňda meger Allah özi oňarar diýip dem durmaýan ki dükdere gitýän şerigaty dükdere git diýipdir. Resulullaha git diýipdir. Her dert bu dermany bar. Ha pişgiri de bunda şerigat buýrupdyr. Pişgirini de şerigat buýrupdyr. Dermandan aňsat, harjda az, zähmetde az, şerigatda himýe. El himýetu nisfu dawa diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Periz diýen diýipdir. Dertden özüňi saklamak, çekinmek dermanyň ýarsydyr diýipdir. Onam tewekkülüň Allaha et. Tewekkülüň Allaha et. Beter de vesvas bolup dämi? Beter beýdip durup dogry däl eliňden gelen ihtiýatlar tutmaly-da, onsoň tewekkül et Allaha we bil, etigat et ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la tayra illa tayruk we la hayra illa hayruk. Şum diýeni şum görülen zatdan gelmez, gelse Allah'dan geler. Hayr diýeni bir Allah'dan bolar diýipdir. Allahümme la ati bil hayr illa ente. Ey Allah, hayry senden gaýry getirjek bolmaz we şerini senden gaýry def etjek bolmaz diýip musulman adamyň şu etigady bolmaly. Allah subhanahu we taala hemmämize afiýetini bersin Hudaý Taala. We hemmämiz Hudaý Taala şerden hefs etsin. Allahümme inni a'udhu bike minel barasi vel jununi vel cuzami diýip Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Eý Allah men diýipdir senden barasdan, jozamdan, junundan saňa penahlanýan. Eý Allah! We min seýýil eskami we ýaman dertlerdenem saňa sygynýan diýip şu dugany edibermeli. Eliňden gelen ehtiýaty işleri-de etmeli, Allaha tewekkül etmeli. Bu dert diýen şu gün tapylan däl. Tule taryhda Hudaý Taala derdi nazyl edipdir. Derdi nazyl edipdir, derman nazyl edipdir. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem taun rijsun rijsun Yunzilullah ala men şa min ibadi aw ala taifetin min beni Israil diýipdir. Bir azap diýipdir. Allah'ın ukubaty bu diýipdir. Keýfine gelmeýär ki, adamlaryň bir eden telekesi üçin gelýär. Ondan soňra ýaýraýar. Awa wettaku fitneten la tusiben zalamu minkum khassa. Bir fitne, bir azaby, ukubaty gelse fakat teleke gelmeýär. Umumy gelse içine ýagşy da gitýär diýipdir. Dörän ýeri o kafirlaryň arasynda döräpdir. Ukubat jähetli, azap jähetli gelipdir, eden teleke işler sebäpli, jenaýatlar sebäpli. Emma munteşir bolupdyr. Muňa sabr edip jydan adam sogap alar diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta taundan ölen sabr etse muhtasiben kâne lehu ke ecri şehidin. Şunýak bir ýoň umumy dert gelse, soňa sabr edip ehtiýata lazym tutup bir wagt mubtila bolanda-da Allah Taaladan sogabyny talap edip-de sabr edip dursa, şehidiň ejri ýanak ejri bolar diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hemmesi sahide gelip.